Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar. Essalawwaleýkim Gül dogan. Salam Halmyrat aga, salam watandaşlar. Sag bolun oturanmysyňyz ýagşymy ýagdaýlaryňyz uzakdan bäri görşemzagam biz. Hawa, işimizi değiştirdik agyr hasta bilen bolansoň wagtymyz bolanok. Gül dogan, ine bilşimiz ýaly ýurduň içinde-de adamlaryň durmuş şerti gün geçdigiçe agyrlaşýar. Ýöne ýurduň daşynda-da bir kän hoş habar gelenok-da. Indi şol pandemiýa zerarly, meselem, Türkiýede turizmiň gatnaşygy ýa adamlaryň gelmegi azaldy. Adam şolarda şol şo ýaňky sferada işläp ýören biziň watandaşlarymyzam köpüsi işsiz galdy, adam ýa turist bolmanlygy üçin. Ýa beýleki işlerde-de töleg pullary azaldyldy. Indi şu günki gün ýagdaýda, indi biziň şol bir million ýarymdan gowrak watandaşymyz Türkiýe Respublikasynda ýaşap ýörde. Bularyň durmuş şerti nähili, ýaşaýyş şerti nähili, bularyň gelejegi nämeden ybarat? Indi biz ikimiz Gül dogan bir bir nesiliň wekili bolup dursa, indi ulalşan nesiliň wekili, gelejegini şularyň siz öz pikiriňiz boýunça nämede görýäňiz? Nähili etmeli? Näme bolup biler? Näme bolup geçip dur şo ýurduň içinde ýa Türkiýede? Şu barada biraz giňişleýin siz bilen men ýaňky söhbetdeşlik etmekçide. Köp adam bolup çykyş etsek, kän bir gürrüň söhbetdeşlik edip bolmaz. Şu gün ikiçäk söhbetdeşlige men sizi şu şu mesele boýunça çagyrdym. Başga-da gerek bolsa ýurduň içinde bolup geçýän zatlar hem maslahatlaşarys. Onda Bolýar. Söz sizden Gülnur aýdyberiň. Göwnüňizde näme bar bolsa şu pikir şu Halmyrat aga, meseleler barada. häzir şu Türkiýäniň içinde ýagdaý sowsem agyrlaşdy. Sebäp näme? Köp adamlaryň pasportynyň srogy doldy. Gaçak galdylar. Ne wizasy bar, ne pasporty bar. Prosroçennyý pasport. Gepiň gysgasy, zamany Möhleti geçen geçen. pasport. Möhleti gutar. Hawa. Bärde mysal üçin başga döwletleriň adamlarynda bir problema bolan wagtynda konsulstwa barsa hemme meselesini çözýärler. Ýöne biziň konsulstwamyz häzir alty aýlyk alty aýlyk berýär diýýärler. Ýöne o alty aýlyk bilenem wiza alyp bolanok. Alty aýyňam näme gözüňi açyp ýuman saýy geçip barýar. Bir kagyz berýärmişler. Alty aýlyk uzaltma diýip. Häzirki işlän adamlaryň ýagdaýy sowsem agyr. Aýlyklar sowsem aşaga düşdi. Muny ynha bärde ýylyň başynda Türkiýede esgeri ücret 2800 diýdiler. Sekiz sagat işleýärler adamlar. Sekiz sagatdan daşary işlän sagatlary mesaýa girýär. Mesaýy diýmek aýlygyndan daşary tölüm töleg tölenýär. Goşmaça töleg. Goşmaça töleg gelýär. Ýöne biziň halkymyz on ýedi, on sekiz sagat aýakda durýarlar. Mysal üçin, ýatyly işlere gidýärler. Ertir sagat ýedide turandan agşam sagat on iki, bire çenli aýakda. O öýüň eýesini, çagalaryny iýdirip, içirip, yzyny uborka edip, sirip, süpürip, olary ýatyryp, soňunda ýatýar, ýene ertir irden turup, şolaryň çaýyny, çöregini, hemme zadyny taýýarlaýar. Bu öýüň içindäki tämizlikçi. Öňler bardy, 2010-njy ýylda, mysal üçin, daşary ýurtda işlänler bakyjy diýip alsa, çagasynyň bakyjysyny diňe şo bakyjylyk edýärdi. O, o aýlygy gürleşýärdiler. Tämizlikçi diýse, diňe tämizlik ýapardy. Başga zat bilen işi ýok onuň. Ýöne häzir nämiş edýärler? Hem çagasyna seretdirýärler, hem öýüniň işigini, işini ýapdyrýarlar, hem on ýedi, on sekiz sagat aýakda durmaly, hem eger şu öýde köpek bolsa, o köpeginem gezdirmäne şu öýüň içindäki işlän adam etmeli. Onsoň häzir şu nämeler obýawleniýalar berende men şu Agentstwolaryň näçesi bilen gygyryşdym, näçesine ýazdym. Ýa bu işlän adamlaram, biz bir başga döwletden gelmedik, bir gandan, bir jandan, gaýrat ediň, siz bir şuny düşündiriň işçi, işlän adamlara. Sebäp ýollar ýapyly. Häzir gelen ýok, giden ýok. Işläp oturan adamlar tejrübeli adamlar. Işi bilmedik bolsa, dili bilmedik bolsa o wagty bu aýlyk bilen alyp bilýäňiz. Ynsabam oňat zat 2800, sekiz sagat bolanda bir matematik diýen zat bar. 16-17 sagat işlän hiç bolmanda bir 4500, 5000 TL ediň diýip, şolary ýazýan men. Soňam şu men türkmenistanly, özbegistanly hemme şu türk soýlaryň hemmesine diýýän şu taýda işläp beren. Işe giren gününden öňünden häli başlamadan iş kän şu mahal. Hemme zady jikme-jik gürleşmeleri gerek. Mysal üçin, aýtmaly, bir aý deňeme süresi bilen geljek. Siz meni begen begenipdiňizmi, begenmediňizmi bir aýdan soň aýdarsyňyz, eger menem begenmesem sizi, men bu işi taşlap başga iş tapmaly bolýan diýip. Soňam ýylda bir gezek hökmany suratda ýyllyk tatilimi beriň. Ýyllyk otpuska diýýäs-da biz. Şu ýyllyk 15 gün meniň dynç alma günlerimi beriň. Ony öňünden gepleşmeli. Soňam hepdede bir gün ynha koronawirus diýýärler şu mahal. Ýok, izin berjek däl. Ýöne izin bermediň-de. Git sen, bu gün seniň izin günüň, daşara çykmasaňam öýde otur diňlen diýmeýärler, ony işledýärler. Mysal üçin bir aý izine çykmadyk adam bir aý türmede ýaly, o öýde uje onuň içden ruhlary ölýär adamlaryň. Hiç bolmanda daşara çykyp bir deňiz howasyny alsa, bir kalabalyk ýere barman aýry bir ýerde oturyp sveži howadan dem alsa olam adamyň saglygy üçin oňat. Bu şu mahal bu hastalyk dolaýy adamlarymyz sowsem gynaldylar. Häzir eger ýol açylaýsa näçe gitjek bolup oturan adamlarymyz bar. Ýöne o koronawirusdan dolaýy şu iş işem bir ýana ýene-de o Arygan ynjan ýerine aý men şu işden aýrylsam iş tapmasam yzymdakylar näme bolar diýip aý geçer samoliçeniýe bilen edip bir ary kesiji içip hiç saglygynam seretmeýärler köpüsi. Uje eger azajyk bir ýer aran wagtynda dogtora barsa onuň öňüni almak aňsat. Ýöne şu biraz wagt geçilse ony bejermek ýaman kyn bolýar hem maddy tarapdan Hem özi azap çekýär. Soňam o uje işden geçdikden soňam ony saklap bolanok. Ine şulary aýtjak bolýan. Birazajyk eziz watandaşlar, hemmäňizden haýyş edýän, saglygyňyza serediň. Häli siz bize gerek. Ýurduňyzda size garaşyp duran çagalaryňyz, eneňiz, ataňyz bar. Ony aýtjak bolýan. Soňam ýurduň içindenem dogry düzgün habarlar gelenok şu mahal. Oňam gysynýarlar. Bärde bir gysynýarlar. Aňyrdan gelen habarlara iki gysynýarlar. Orta içinde biz haçana çenli Halmyrat aga beýdip bir ýurt daşynda biz eger Allah bize bir iki ömür berse bir žiznimizi şuň ýaly gulçulykda geçirip soňkusyny äý özüme goýaýyn diýip ýaşasaň ömrümizem-ä geçip barýar. Biz nädip ýaşamaly beýdip? Gaty dogry, Güldogan. Indi ýurduň içindäki ýagdaýam şol. Ýaňy siz aýtdyňyz-da, indi adamlar şu mümkin bolsa, ýol açylsa ýurdumyza gitjek diýen. O taýda-da ýa ýagyp ýüpek geýmek durmuş ýok, hany adamlaryň çykgynsyz ýagdaýyny şu gün Daşoguzdan bir ildeşimizden gelen hatany goýdum. Ol gün Marydan geleni goýdum. Lebapda-da ýagdaý enaýy däl. Balkanda-da, Balkanda-da şoň ýaly. Men bilemok, Ahalyň halkam şulardan gowy ýaşaýan däldir. Ýöne ýurduň içem şular ýaly gaty kyn ýagdaý emele geldi. Ýöne men sizden bir zat sorajak bolýan, şol ine görýäňmi öz saglygyna seredenakda köp watandaşlarymyz. Ine iki ýeke ýogalýan bar, zat bar, ana ol bolýar, ol 55 ýigit hemme ýaňky zäherli aragy içip ýogaldy. Ýöne ýaş ýaş maşgalalaram ine işinde ýogalýar ýa keselçigini şol wagtynda barlatman ýogalýar, ýa şular ýaly bolýar, ýa hak heşdegi tölenmän öz üstüne öz janyna kast edýänler bar. Şular ýaly ýagdaýlar barada biraz aýdyp geçseňiz, soň halk hem bilsin, soň näme netijä gelmek, şo barada gürrüň etsek soňunda. Ha, ýakynda bolan zat. Men adyny häzir ýutubda bar-da mende indi telefonymy kapatmaýyn diýip otyryn. Ýaşajyk gelin, 35 ýaşynda, Maharrem diýdi galiba adyna. Işlän ýerinde pasportynyň srogy prosroçny. Wizasy ýok. Işleýär. Öý eýesinem indi işläp başlansoň oňam garaýaň-da, aý, Şu mahal näme iş edýärler? Bir aý, iki aý. Häzir hemme ýerde ekonomik kriz. Işledýärler, ýöne her aý puluny bermese, watandaşlara ýüzlenjek bolýar. Her aý aýlygyňyzy bir aý almasaňyz, ikinji aý işlemäň diýjek bolýar. Şu iki-üç aý, aý toplap alaryn-da, goýbererin diýip işleýärler. Ine ýakynda bolan zat, dört, bäş sany türk aýal ýaňky aýaly işden aýyrjak bolupdyr. Aýalam o ýerde gitmejek bolup, sebäbi näme? Näme üçin gidenok şo? Indi sud bolanda, suda diýýämiş ýaňky aýal, meň çagamyň gulagynda näme bardy, apparat bardy, 7000 telelik, şony ogurlady diýýämiş. Ýa çagasy bar, öýleriň hemmesinde kamera bar, Halmyrat aga. O kamerany gelip bir seretse, distwitselno şu aldymy ýokmy belli. Eger aldymy, çagyr polisiýany. Jezasyny çeksin alan bolsa, ony öldürmek diýen zat barmy? Dört aýal bir aýalyň üstüne. Soňam ine balkondan özüni atlady diýen. Ýöne otopsiýa edende şo dyrnanyň aşagynda nämeler bar eken, deri çykan, saçlary çykan o aýallaryň, şonuň üçin şondam üçüsinimi, dördüsini boş goýberýärler, birisini häzir indi basdylar. Indi ha, bu çagajyklarymy eklejek diýip gelip nähili durumlara düşüp oturan. Eger şu destwitini alan bolsa, e, polisiýany çagyrardylar. Diýmek alanok şony meň öz pikirim 3-4 aý işletdiler, puluny toplap berjek. Şu mahal ýagdaýymyz ýok diýdi, aýalam garaşdy. Soňam puluny bermän kowjak wagtynda gitjek däl hiç ýere. Meň pulumy beriň diýen wagtynda ine şu ýagdaýa getirdiler şu aýaly. Ine ondan öňem ýene bir-iki sany boldy. Ine Fatihde bir ýaş gelin geline bir türk telefon açýar, telefonyny açmaýar. Sen näme üçin meniň telefonlarymy açmadyň diýip, ony gelip näme silah bilen atyp gidipdir. Ine onuň hem ölügi çykdy. Ine Zeýtinburundam ýene bir oglanyň ölügi. Bu üçüsem YouTube'da bar. Derňelýär diýip, bu türk nämeleriniň polisiýalarynyň özleriniň tapyp, özleriniň goýan nämelerini aýdyp otyryn. Men biziň bilmedigimiz näçe sany bar. Dogry. Ne? Şuň ýaly. Ýeme-de, Güllogan, bärde türk döwletinde-de biziň halkymyz agzybir bolmanlygy üçin şu zatlara ýol berilýär-de. Eger şol zenanyň baryp arz etmäge ýeri, guramasy bolan bolsa, oňa belki kömek ederdiler. Ýöne şu mal dernek açdykda, indi şo dernege-de barmaga adamlar çekinip, gorkup durarlar. Hökümet bir zat diýermikä diýerdi. Ýöne hökümetde däl gep, gep özüňiziň hak-hukugyňyzda, watandaşlar. Şony diýýän-de, Şol zenan, ýaňky agzan zenanyň wagtynda şu biziň dernegimize baryp öz arzyny aýdan bolsa, belki-de şu günki gün ýaly tragediýa bolmazdy. Men şony diýjek bolýan. Ýöne Şony diýende, öňümizde günler bar ýa aýlar bar. Häzirem bir pille watandaşlar biraz oýlanyň, öz saglygyňyz özüňize gerek. Yzyňyza garap şu şonuň üçin aýdýan. Ýazýan hemme ýere ine dernegimiz bar. Gidiň. Orda spesialnyý ýuristler bar. Bir köpük puluňyzy alanok. Kesel bolsaňyzam şo taýyk baryň. Aňlaşmaly hastanalar bilen öňüňize düşüp kömek etjek adamlar bar. Hemme ýerde ýazýan men şolary. Her kim öz hak hukugyny bolýa indi Türkmenistanyň içinde dälsiň daşarda şimdi birazajyk ýutublary görýäler zat edýäler azajyk bolsam öz hak hukuklaryny sorap bilýäler. Ýok, o ýere barsak, şikaýat etsek, näme ederler? Bular baryp şikaýat etse biziň gepimize oň ýaly zat ýok. Dernege ýüz tutuň, adwokatlar bar şo taýda. Gadyrly watandaşlar. Dernek iýenok sizi, gaýtam siziň üçin açyldy o dernek. Onsoň şu saglygy bolman adamlar üçin hany keselhanalara ýerleşdirmekde, hany diş diş doktorlara baranda ýeňillik almakda. Bir topar zatlar aýdyldy, ýöne eger halkyň özi peýdalanasy gelmese, şu zatlary ýüz tutasy gelmese nädip kömek etmeli biz? Bilen problema bolup dur. Bilemok Halmyrat aga, ynha häzir men şu nämäni görýän Rossiýanyň içindäki halky öňräk şu Kyrgyzystany gördük, halky nähili agzybir, nähili hak-hukugyny talap edip bilýärler. Ýöne näme üçindir biziň halkymyz nämä garaşýar onam bilemok. Düşünemok gepiň kysgasy. Ýogsa şu ýurt daşyna çykan her bir adamyň özüniň dramy bar. Eger bir kitap ýazsa on tom kitap bolýandyr. Her kimiň başyndan bir zat geçdi şu ýurduny, watanyny emizdirip duran çagalaryny ataryp gelen ejelerimiz bar bu taýda. Indi şoň ýaly. Ýöne ine ýurduň içindäki ýagdaýam şol-da. Indi meselem Ine biz ikimiz bir bir nesiliň wekili bolup dursa, biz sowet zamanynam gördük, şo döwür çagalygymyzam gördük, ýaşlygymyzam geçdi. Indi şu soňraky şol 30 ýylda indi şu mal 29 ýylda Türkmenistan garaşsyz diýlenini men ol öz geçen çagalygymyzy, ýaşlygymyzy görýän bolup, o döwür has gowy ýalak bolup gözüme görnüp durdy. Adamlaryň gatnaşygy, goňşularyň gatnaşygy, milletiň ysnyşygy Şo zatlar o döwür gaty berkdi. Indi şu mahal dogan dogana ýagy bolup dur. Bu nämeden emele geldi Gül dogan? Biz mysal üçin işlän döwrümizde Halmyrat aga obedini pereriw diýip obede çykýardyk. Her kim öýünden getirençe zadyny hiç kim pul çykaryp bir kafedan ýa bufetden bir zat alanok. Her kim bir zat getirýär stoluň üsti dolýardy. O ýerde gruzinam bar, osetinam bar, azerbaýjanam bar, özbegem bar, kyrgyzam bar, uýguram, türkmenem, hemme millet bar. Gülüşip, oýnaşyp, bir-birimizi gujaklaşyp, käwagt bu baýramçylyklarda aýdym aýdyşyp, tans edişip, şeýdip gün geçirýärdik. Haýatam, ýaşaýşam bir ýeňil geçýärdi. O gaýtam işe edil baýrama giden ýaly gidýärdik. Daň bilen, naprimer, şu sagat sekizde işe barmaly bolsa, sekiziň ýarynda biz şo taýda uje smena alyp, geýnip, ýene şu nämä girmezden, ptimentka girmezden öňem öz aramyzda öýümizdäki bolan çagalarymyzyň gürrüňini edip, gürrüňleşip, gülüşip, oýnaşyp girýärdik. Soňam ynha, doksanynjy ýyla çenli siziňem Habaryňyz bardyr, Özbegistan bilen Türkmen Türkmenabat arasynda o wagtlar Çärjew diýilýärdi. Granica diýen zat ýokdy, Halmyrat aga. Ýok, ýok, men bilýän. Şlagbaum bardy, şuň ýaly şlagbaum iki sany soldat durýardy. Biz mysal üçin bazar günler kakam lülkeli motoryna oturdýardy, bizi Karaköle alyp gidýärdi, Özbegistanyň territoriýasyna. O ýerde meýiz diýdiňmi, hoz diýdiňmi, Alma, gyşyn, ýazyn hemme zat arzandy. Käwagt şo ýerden bir kakamda kiçijräk bir goýun bolsa, onam alyp lülkä oklap, aýagujuna gapdalyndan bizi oturdyp şeýdip, bir ýarym, iki sagatda gidip, bazarymyzy edip gelýärdik. Ýene şo baran wagtymyzda şo postoýanny bir adamdan alanymyz üçin käwagt öýüne alyp baryp bir palow zat bişirip, öňümizde hyzmatam edýärdi. Şu türkmen, özbek diýip bir-birini aýran. Indi görseň milleparazlyk bar. Çärjewli, Balkanly, nirden çykdy bu? Hemme şu Türkmenistanyň içinde göbek gany daman adamlaryň hemmesem türkmendir. Şu topraklarda doglan adam. Oňa rus bolsun, özbek bolsun, gazak bolsun fark etmez. Hemmesem türkmen. Şo Türkmenistanyň topragynda doguldymy? Şo Türkmenistanyň nanyny iýdimi? Şolar türkmen. Bu näme? Bu Ahally diýdi, Maryly diýdi, näme tat diýdi. Şo tatyň nämeliginiň taryhda nirden nähili gelip çykanlygyna özleriçe kemsidip aýdýar. Ýöne tat diýen bir tire bar. O söweşde hemmelerden öňe giden oňa Ony gaýtam götergiläp tat diýipdirler. Şony şu taryhyny bilmedikler o adamlary kemsidip, bilimsizlikden bularyň hemmesi. Halmyrat aga, halkymyz bilimsiz. Ne okuwda dogry düzgün okaýarlar, ne institutlarda dogry düzgün okaýarlar. Bular 30 ýyl bir 30 ýylyň içinde häzir indi muň ýaly garap dursaň bir täze doglan çaga 30 ýaşyna girdi, onuň çagasy bir 9-10 ýaşyna girdi. Dogry, ýeme şul ýaňky aýdan zadyňyz bilen men ylalaşýan Gül dogan. Biz bir ozal şol biziň ýaşlyk, çagalyk döwrümizde biz bir tire taýpalyk asla bilen ýa gören ýa eşden ýerimiz ýokdy. Men üçin gaty geň zat. Hawa, şo zatlaryň orta çykmagy, ylaýta-da biziň halkymyzda. Näme üçin beýle boldy, men düşünip bilemok. Men şol Men şol bir 25, 25, 30 ýaşlarymyň töweregindedi. Şonda şol döwür Gyzylarbada ýaňky e, Çärjew oblastyndan, şol döwür oblast diýerlerdi welaýat, bir maşgala göçüp geldi. Onsoň şu şulary şu Gyzylarbatdaky men tanaýan ýoldaşlarym, maşgalalar, şular ýörite dynç alyş günleri öýüne myhmançylyga çagyrardy. Şu tanyşmak üçin, bilmek üçin, şol ýeriň medeniýeti nämeden ybarat, toýuny-ýasyny nädip sowýarlar, nähili gatnaşýarlar, näme gowy bar, tebigaty näme, beýlekisi näme. Biz, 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 ýok, biz bu zatlary bilemzok, hiç haçan milleti ala tutmak ýa bir, bir, bir döwletiň bir ilatynyň bir bölegini beýlekisiniň garşysyna ala tutmak. Aslynda ýokdy şo zatlar. Şu zatlary tapan Şol Türkmenistanyň şol özüni döredijilik intelligensiýasy diýýär ýaňky ýazyjylar, şahyrlar şolardan gelip çykdy. Tireparazlygam, milletparazlygam. Sada halkda olar ýaly zat ýokdy. Men soňra şol haçan deputat bolup bardym ol Ýokary Sowede şonda gördüm men bulaň milletparazlygyny ýa tireparazlygyny. Ondan owal men ömrümde şol 35 ýyl şo döwre çenli Türkmenistanda ýaşap, şu zatlara ýeke ýerde gabat gelen ýerim ýok. Adamyň, bir adam beýleki adam şu milleti ýa tiresi ýa ýerligi üçin kemsidileni. Ýok. Ýok. Ýöne orslaryň arasynda bardy şular ýaly söz. Aý hana, çurki ýa barany diýlip aýdylardy. Hawa. O o bardy. Ýöne türkmen birek-birege şeýdip kemsidenini men hiç ýerde eşiden ýerim ýok-da, Güldogan. Näme üçin beýle boldy? Ine biz ikimiz bir nesliň wekili. Sapar aga-da bar, biz hemmämiz bir ýaşdaşrak adamda. Ýöne näme üçin bizden soňky nesiller gelip şu güne düşdi? Kim günäkär şu taýda? Adamlaryň özümi ýa hökümetmi şu syýasaty ýöredip ýa alyp baran, ýa milletiň arasyna agzalalyk salan? Ine şu barada biz birazajyk adamlara düşündiriş bermek gerekmikä diýýän. Munuň bu nireden gelip çykdy? Mysal üçin, kim bulary çykardy? Indi e, näme üçin Türkmenabatdan ýa Balkandan ýa Daşoguzdan gelip Aşgabatdan jaý alyp bolanok? Halmyrat aga. Hemme ýer Türkmenistan territoriýasy dälmi? Puluň bolsa, ine mysal üçin şu Istanbulda Türkmenlerem näçesi jaý aldy, araplaram alýar. Kimiň puly bolsa gelip alyp bilýär. Näme üçin biziň öz türkmen halkymyz baryp Aşgabatdan jaý alyp bilenok? Mysal üçin, jaý alnan meň ýakynym aýtjak gel, sekiz ýyldan soňmy, dokuz ýyldan soň sen Türkmenabatda dogulup, Türkmenabatda ýaşap näme üçin gelip, nädip sen Aşgabatdan jaý aldyň diýip komitet çagyrýar. Oňa näme diýjek? Göwreli halyny gaýynenesi bilen gaýynatasynyň ýanynda alyp baryp, Meň propiskam asly aşgabatly. Men jaýy öz adyma aldym. Men durmuşam bu taýy çykdym diýenden soň bolýar goýberdiler. Ana şoň ýaly-da. Soň özüňiz düşüniberiň, nirden gelip çykdy bu zatlar? Kim berdi bu ukazaniýany? Komitet näme üçin şony barlaýar sekiz ýyldan soň? Şonuň üçin men bilemok, bu meniň liçni pikirim. Siziň hem pikiriňizi almak isleýän. Mysal üçin, hemişe muň ýaly durmaly däl-ä. Küýze bu bir gün bolmasa, bir gün döwülmeli. Her kimiň hem döwri geçýär. Bularam mysal üçin, Nyýazow hem pikir etdi, men ömürlik galjak şu taýda diýip. Gördüňiz-ä, näme boldy. Berdimuhamedowam bu gün durar, ertir durar. Ser onda gitmeli wagty geler-ä onuň. O ömürlik sütün bolup galmaz-a o taýda. Ondan soň näme boljak? Şony düşünen ýokmuka şu oturan ministrler? Şo şoň ýanynda maslahatçysy bolup duranlar. Soň biziň çagalarymyz näme bolarka? Olara ministr bolasy ýok-a. Şony düşünen ýokmuka şolar? Soňam biziň döwrümizde, o ýaşan wagtymyzda meň ejemem aňrysy Tejenli. Aslysy. Şo garyndaşlary gelerdi. Biz öýümizde bir gün, iki gün bolandan soň hiç ýadymdan çykanok, bir gelende aýalyny alyp geldi. Gelneje, ejeme diýýär-de, gelneje, şu gelniňe seniň şu nähili nahar bişirişiňi, nähili näme edişiňi bir hepde goýup gideýin öwredäý-de. Men şu ýerden barandan soň Her gün aýdýan, men seni alyp gideýin Türkmenabatda bir aý goýup geleýin, sen şo taýda bir gör nähili nahar bişirilýär zat diýsem, bolýa onda meni alyp git diýdi, ine menem bir hepde saňa goýup gitjek diýip goýup gidipdir. Sebäp her kimiň mysal üçin Daşoguzda geçenlerde siz aýdyp geçdiňiz, oňat peredaçam etdiňiz. Daşoguzdyň şilwesi başga. Mary bilen Aşgabadyňkam başga. Türkmenabadyňkam başga. Sebäp biziň köp gelinlerimiz Özbegistandan gelen. O ýakyn granitsa bolmadygy üçin biziň hem köp gyzlarymyz şu Özbegistana gelin gidenleri bar. Ynha galdy şo taýda. Ýaşap galdylar Özbegistanda. Çagalary ulaldy. O wagtlar oň ýaly biz pikirem edemizokdy granitsa olar zat biz Prýamoý Taşkende gitjekmi? Şo taýdan çyksak 6 sagatda Nexa taksilere minip Taşkende barýardyk. Soňam Taşkendiň Ipodrom diýen bir bazary bardy. O ýerde Kitaýdan köp zat gelýär. O lama paltolar, angorka žemfirler birinji biz şo ýerden görüp, şo ýerden halta-halta getirip işimiziň arasyndan satypdyk. Subota Näçinji gidýärdik. ýyllaryň gürrüňi, Güldogan? Bu Näçinji ýyl? häzir aýdyn. Şu 89 bilen 95 arasynda, 6 ýyl arasynda biz her subota güni saat 3-de minýärdik. Nukus Taşkent diýen bir Poýez näme bar. bar? Poýez. Otly. Şu Nukus Taşkente minýärdik. 3-de minýärdik. Bazar güni daň bilen irden Taşkende baryp, Aljak zadymyzy alyp agşam münýärdik. Ertir irden sagat ýedidem Türkmenabatda bolýardyk. Şo üstümiziň eýnibaşlarymyz bilen yzymyzdan adam çykyp zatlary alyp giderdi. Ýügürip-ýügürip gidip, duşumy alyp halatymy geýip şo taýda işleýärdik. Şeýdip biz çagalarymyzy ulaltdyk. Şeýdip bir olara bir jaý zat aldyk. Mysal üçin biz doksanynjy ýyla çenli işlänimizden hiç zatdan hor-zar bolmadyk ki. Aýlygymyzy işlän ýerimizden sprawka alýardyk. Nirde işleýäs, näçe aýlygymyzyň möçberi, haly gerekmi, holodilnik gerekmi, telewizor gerekmi, el gorprantorga eltip tabşyrýardyk. Her aý tykyr-tykyr aýlygymyzdan gerekli prosentini, naprimer, bir ýyllyk, bir ýarym ýyllyk alýardyk. Pulsuz galdyk diýip bir serandan öldüm diýende gapdalymyzda süýşüp duran pulumyz bardy biziň. Muň ýaly pulsuz galyp işsiz gaýtam işden çykjak bolsaň ýene bir aý möhlet saňa oňatja düşün diýýärdiler. Gol çeken ýokdular. Häzir diňe sokraşeniýa. Doksanynjy ýyldan soňa her ýyl diňe sokraşeniýa gidýär. Esasan Ýöne saglygy saklaýyş bilen ýaňky bilim ugrundan gaty ullakan heme işler ýapyldy-da, sokraşeniýalar geçirip, ýaňky lukmanlar, medsestralar, orta personal, mugallymlar, Nyýazow näçe ýüzläp, ýüzläp, müňläp şulary aýyrdy, ýüz müňläp. Boşatda hiç zat galmady. Şonuň üçin şu günki gün biziň halkymyzyň saglyk ýagdaýy gaty pes derejede. Şonuň üçin şol soňraky döwürler ol ýeme medinstituty gutaran ýaşlar diňe şol ütüklije halat bilen ol kellesine topby geýmese ak eginbaş olaň bilýän ylymy ol çagaňkydan ullakan däldi. Şonuň üçin dogry diagnostika ýok kesellere. Şonuň üçin dogry bejeriş ýok, dogry derman ýok. Şonuň üçin adamlar wagtyndan ir ýogalýar, Gül dogan. Men size aýdýan zadym, sebäp siz şu medisina ugrundan bilermen bolasaňyz, men şu meseläni siz bilen gozgap otyryn. Beýleki adamlar bilen gozganymda kän bir netije ýok. Siz bilýäňiz meseläni içgin. Näme üçin Öňki ýaly bizde dispanserizasiýa-da ýok, öňki ýaly bizde ýaňky sanjymam ýok, ählumumy halkyň içinde geçirilýän çagalara sanjymmy, ene-ata eme seretmekmi, ýa ine aýdaýly bir ol çaga dogranda ol ýeme maloşny kuhnýalar bardy, şo ene şo çagasyny seretmek üçin gözegçiligi bardy. Hiç zat ýog-a indi şu mal ýok edildi. Indi her bir millet. Dogry diýýäňiz Halmyrat aga, dogry diýýäňiz. Bular hemmesi dogry. Sebäp hemme zadyň öňünde şu mahal korrupsiýa duran. Diňe korrupsiýa. Mysal üçin, ine ýakynda ýegenimiň çagasy boldy. Häli bir aýlygam bolanok. Bolnisa özi baranok. Geliniň ejesi, şu aýalynyň ejesi diýipdir, sen hiç görünme o taýda. Barar ýaly däl diýýär. Olam çykyp pul soraýar, bulam çykyp pul soraýar diýýär. Çagaň boldy diýip. Bermeseňem, urubam aljaklar, kisäňem girjekler diýýär. Şuň ýaly nagly diýýär. Sebäp üç günde üç smena almaşýar. Bir smena berýäň diýýär, ikinji smen gelýär. Ikinjisine berýäň, üçünjisi gelýär. Ýene doktor, detskiý doktor diýip gelýär, akuşerka diýip gelýär diýýär. Ýa ben çaşyrdym, tanamok-a, haýsysy meň aýalym bilen näme. iş näme etdi diýe. Soň ahyry ejesi diýipdir, sen hiç barma. Sen maşynda otur, men özüm baryp özüm gürleşjek diýip. Şeý diýipdir. Ine mysal üçin öýde ýatan hastalar bar. Halmyrat aga şu mahal smena doktorlar bar. Aýlanmaly şolaryň öz kärleri. Ýöne şolaram pul bermeseň hiç haýsy aýlananok. Oturan ýerinde diňe oturyp pul wagtym geçse boldy diýip, hiç kim içinden, janyndan öňki ýaly işlän, ýöne hemmesi däl, Halmyrat aga. Adyny tutjak däl. Merhemetli, içinde ynsan, ejesinden helal süýt emen dogtorlarymyzam kän. Eger edibilse, mysal üçin, esgerlerimiz barsa, zat etse, öýünden getiribem nämiş etmeli bolsa etjek bolup jan çekýänler kän. Onam gördügem, bildigem, gürleşdimem. Dogry. Inşallah Allah da onuň göwnüne göre berer. Sebäp e, türkde bärde iň bir Allah büyüktür diýýär, bizem aýdýar Hudaýjan hemme zadam görüp oturandyr. Ir giç hesaplaşma wagty geler. Şu e, önceden men diýerdim bizim döwrümizde действительно birazajyk bir-birine mähir dogan doganyny görse mysal üçin e, ulular gelen wagtynda kiçiler oturan bolsam ýerinden turup durýardylar ta şo uly gelip ýerinde oturmasyn. Bizem şoň ýaly terbiýe bilen terbiýelendik. Mysal üçin meň ejem bilen kakam gapydan girse, biz oturan bolsak derrew näçe çaga bolsam ýerimizden turup durýardyk. Kakam gelip oturandan soň biz oturýardyk. Şu mahal o, o zatlar ýat boldy. Ýok. E, bilim e, birinji şu öz maşgalaň içinde ene atadan alynýar. O öýüň içinde ailede näme görse çagalar şony ederler. Häzirki çagalarymyz öz-özüni waspitasiýa edip ulalyp otyrlar. Ee, şoň üçin men geljekde de bizim çagalarymyz üçin birinjiden bu çagalar hiç zat görmedi dogry düzgün. Hiç zat görmediler. Mähir görmediler. Biz mysal üçin ýaşan wagtymyzda telewizor hem ýokdy ilk başlarda. Garja mamam bardy oturýardy da hemmesini daşyna toplap men size üşük aýdyp berin diýýärdi. O öz dilinde üşük diýmek geliň men size bir bolan zatlary aýdyp bereýin diýip şu bize hemişe ne öwüt nesihat berýärdi. Mysal üçin öz araňyzda uruş etmäň, öýüň berekedi gaçar. Gapynyň öňünden yssyjakda, o wagtlar asfalt ýokdy, topur bardy. Adamlaryň aýagy topur olmasyn diýip, boş bolsaň öňünden bir aryk geçýärdi, bulanyk suw. Bedreläp alyp suw sepip goýuň ki adamlaryň aýagy tozan olmasyn. Sowujak suw çykaryp beriň, sebabyny alyň. Bir goňşymyz ýa motor ýa o wagtlar kän bir maşynam ýokdy, Moskwiç bardy, bir-de birazajyk özüni tutanlar Žigulisi bardy. Şu maşyn alsa ýa motor alsa siz begeniň, bir gün ýolda galsaňyz sizem mindirip getirip işe. Indi şuň ýaly maslahatlar berýärdi garrylarymyz. Dogry. O otursa tursa. Ýatan wagtymyzda şeýdip kellämizi sypalap, başymyzy sypalap, uhladyňmy, guzym diýip, geçip jaýyna ýatardy mamamyz, kakamyz, ejemiz. Üstümiz açyk bolsa hem gözümizi ýumýardyk, geçsin, soň ýaparyn diýip, üstümizi ýapyp geçerdiler. Häzirki çagalar şo mähirleri görýärmi, Halmyrat aga? Görenok. Ýok. Görenok. Gaýtam kemsidilýär çagalar. Çagalary birinji, ikinji, üçünji kategoriýa bölüp otyrlar şu mahal. Kimiň puly bar bolsa, mugallym ony hiç zat bilmesem bahany goýup, o birleriň bilsem bir zat bermese olaryň bahasyny düşürip, o çagalaryň ruhuny, psihologiýasyny bozýarlar. Uje sadikden başlaýar. Mysal üçin meň agtygym täze ýylda bakja gidende waspitateli diýipdir, podarka getiriň diýipdir. Biz gizläp goýjak diýen. Soňam gelinen tutanda otdelny podarka alyp baran, muny indi kak budto Ded Moroz beren ýaly edip berjek bolup, otdelnam bir paketde ýene näme beripdir. Munam çagalar çaýa oturanda beriň çagalara diýip. Öýe gelenden soň agtygym bilen gürleşsem diýýär, Mama men saňa bir zat aýdaýynmy? Aýt. Ejem maňa diýýär, alan wagtynda o tatlylardan diýýär, muny siz çaý bilen hemme bilen bile iýersiň gyzym diýip maňa bermedi. Waspitatelim alyp özüniň sumkasyna goýdy, ony çykarmady diýdi. Ynha çaga. Häli bäş ýaşyndaky çaga şo gep aýdyp otyr. Soň ertirsi güni gelin gidip şol tatlydan alyp otdelny çaga iýdirdi. Uşu sadikden bular her gün pul, her gün pul. Mekdepde pul. Ynha kanikul döwründe mugallymlar aýlanyp mekdebiň nämesini batareýalaryny oňarmaly, ysyjak bolar ýaly öňümiz gyş diýip pul ýygnap aldylar. 2 million 500-den. Döwlet bar bolsa etsin döwlet şu zatlar. Näme üçin edenok? Näme üçin hemme zada halk pul tölemeli? Halka iş ber, soň pul sora. Iş bermän her aýda fatura, her aýda elektrik faturasy bar, doğal gaz faturasy bar, suw faturasy hemmesine uje näme goýuldy? Uçoçyklar goýuldy. Uçoçyk goýuldy, her aýda sory. Döwlet bar bolsa düşünmeli. Döwlet bir ýerden bankomatikden pul gelip duranok çagalar, adamlar o ýerdäki. Döwlete gelip otyr. Şondan oňa az. Emma halkyň elinde owjunda pul galmady. Ýöne olar arkaýyn bir zatlar ederler. Yzynda işlänleri bardyr, türkde bolanlar bardyr, pul goýberýändir. Ynha. Ýeme Güldogan rugsat berseň men şu taýda aýdaýyn şol biziň döwrümizdäki ýaşululara goýulýan hormat bilen biz indi şu günki gün ýaşululara goýulmaýan hormat barada. Näme üçin beýle boldy? Indi meň düşünişime görä ýa meň bilşime görä ýa men çykaran netijäme görä şo biziň döwrümizdäki ýaşulular aradan gidenden soň Indi SSR zamanyndan soň, soňra ýaňky ýeme boldy-da bi, näme diýip aýdaýyn. Ine, şo Nyýazowyň döwründe ýaşululary masgara etdi ol. Ýaňky halk maslahatyna çagyrdy, bolgusyz ýerlerde olary el galdyrtdy, halkyň garşysyna kanunlar kabul etdirdi, döwletiň garşysyna şulara ses berdirdi. Bulary bir ýaňky egin-eşik, lybas ýa bir düwünçek ýaňky sowgat üçin satyn aldy. Onuň şony görenden soň, indi bizden kiçi nesiller ýa biziň deň-duşlarymyz şo döwür ýaşululardan, şo döwrüň biziň ene-atalarymyzdan göwni geçdi. Onuň ýaşuly sözüni ýaşok diýip ullanyp başladylar. Bir negatiw manyda. Şu günki gün biziň adymyz indi ýaşuly däl, ýaşok diýip tutýarlar ýaşlar. Hawa, elbetde, ony diýmäge olaň haky bar. Sebäp biziň nesilimiz şo şolaryň gelejegini gorap bilmedi, diktatora dur diýip bilmedi. Hawa, şol bu boljak işleriň öňüni alyp bilmedi ýa görüp bilmedi. Ylymsyzlykdan, bilimsizlikden boldy, bigaýratlykdan boldy, gorkaklykdan boldy. Oň pyrçyny kän sebäbi agtarsa. Ýöne şo boldy. Şonuň üçin biziň şol ýaşuly neslimiziň sylanmaýanlygyny men şunda görýän. Indi çagalarymyzyň düşen güni nämede görýän men. Ine, atasy Türkmenistanda galan bolsa, enesi çykdy ýurduň daşyna gazanç etmäge. Enesi ýurduň içinde galan bolsa, atasy çykdy ýurduň daşyna gazanç etmäge, şo çagalaryny eklemek üçin. Ine, kä ýerde ikisem ýurduň daşynda, hem enesi, hem atasy. Ol eme çagalaram garrylara galdyryldy. Onsoň o çagalaryň dat gününe olar ne ylym aldy, ne bilim aldy. Indem şol mekdeplerde bulary üçünji sort adam hasap edýärler. Şu günki gün ýurduň daşynda işläp ýören adamlaryň isle erkek bolsun, isle zenan bolsun, şulaň çagasyny mekdeplerde ikinji, üçünji sort adam hasabyna tutýarlar. Ine seň ejeň ýa kakaň hany daşary ýurtda işläp ýör, o taýda talabançylyk edýär ýa näme edýär, Hawa, siz ine ikinji ýa üçünji sort adam, siziň puluňyz ýok, nämäňiz ýok diýip, olary şo taýda kemsidýärler. Her gün diýen ýaly. Hawa. Düşýäňizmi? O çagalaň eýýäm psihikasy zaýalanan. Bir-ä ylymsyz galy, bir bilimsiz galy, hem enesiz galy, hem atasyz galy. Üçünjiden hem döwlet, hökümet tarapyndan oturdylan adamlardan, mugallymlardan, beýlekilerden ejir çekip otyrlar şu sözleri eşidip. Biz indi näme, näme, nirä barýas şu zatlar bilen? Nirä geldik? Ýaşlarymyza acıýan men, Halmyrat aga. Ýaşlarymyza acıýan, distwitine oňat okan, zehinli çagalarymyz kän. Şu birinji klasdan, e, näme etmesem, şu sapakdan, şol taýda mugallym bilen deňine aýdyşmaly bolsam, şu otdel, eger şu pul, korrupsiýa bolmasa, Öz güýji bilen instituda girip biljek çagalarymyz kän. Ýöne girip bilenoklar çagalar. Instituda girip bilenoklar. Çagalar uje okuw gutaryp başlasa gaýgy basyp başlaýar. Näme etmeli indi biz? Näme etmelikä? Ýa bizem indi ýurt daşyna gidip işlemelimikä? Şu taýa mysal üçin ýurt daşyna okuwa diýip gelenleriň köpüsi okuwa diýip Halmyrat aga okuwa däl. Olar işläp maşgalalaryny sürräp ýörler. Lipowy dokument oňaryp çykdylar çykyp bilenleri ýöne soňkylary çykarmadylaram öňki çykanlar ynha işläp ýör tanap görüp ýörüs soňam studençeskiý wiza diýip dogulsaň ony oturma izine öwürmediklerem bar şu mahal ýöne öwrenlerem bar köpüsi ine bir iki ýyl işläp tan öz özümizden bar bir iki ýyl işläp birazajyk pul toplap Ynha okuwa girip, hem okuw okap hem işläp ýörenlerem bar. Ynha ine işledilerem-dä şular. Aldam-da diplomany. Indi ýene-de şu ýerde işlemelimi? Öz ýurdumyza baryp şolar şo diploma bilen işläp biljekmi? Ýok. Podtwерждение goýarlar. Dogry. Şu işläp ýörenlere-de erteki gün indi biziň ýaşymyza ýetse Türkiýede pensiýa-da ýokdy. Bir nädip ýaşamaly soňra? O taýda çagalary ylymsyz, bilimsiz galdy. Ýurtda-da iş ýok. Hany diktatura. Bularam daşynda, şo şolara bolsun diýip işläp otyrlar. Ýöne bularyň gelejegi ýok. Olaňam gelejegi ýok. Bärde bular pensiýa ýok şu günki işläp ýörler. Olarda ne okuw bar, ne bilim bar, näme bilen gutarjagam näbelli bu durmuşy. Ine, biziň ine gelip düşen situasiýamyz şu boldy, ýurduň içinde-de, daşynda-da. Ýöne şu taýda bir akylly-başly halk bolup oturyp, pikirlenip, dogry-dürs netije çykarmagymyz gerek. Ine men şo zatlary alada edip otyryn ýa siz bilen şu pikirleri paýlaşyp otyryn. Gül dogan, sebäp biziň neslimiz bilen soňky nesilleň arasy kesildi, gynansagam. Sebäp wagtynda bize şular bilen gürleşmäni, şular bilen söhbetleşmäni ýa pikir alyşmaga ýol bermedi şu hökümet. Soňraky 30 ýylyň dowamynda. Açyk gürleşip bilmedik soňraky ösýän çagalar bilen, ýa ýaşlar bilen. Indi olar özbaşyna ulalan ýaly bolup görünýärdi. Olaram kemsinýär. Köp ýerde şulara biz arka durmadyk, şulara kömek etmedik, şularyň gelejegini üpjün edip bilmedik, şonuň üçin ine bular ine talaban gul durmuşynda ýaşap ýörler-de. Elbetde, biziňem günämiz bar bärde. Ýöne indi şu taýda halk bolup meseläni, ähli problemany bir ýere çugdamlap çözmeli ýeri geldi-de. Indi Dogry diýýäň. Netije çykarylsa, onda biziň gelejegimiz bar, ýok çykarylmasa, biz diňe halkymyz däl, biz ýurdumyzy ýitirmegiň ine öňüne gelip duruş. Hawa. Gelejek 5 ýyl kitaýlar şo taýda bolsa, 5 ýyl galsa şo taýda kitaýlar boldy. Türkmenistan diýen zat galmaz o taýda. Misal, men bir zat aýtjak Halmurad aga, 69-njy ýylda suw Amyderýa joşdy. Hawa, iň sowuk ýyl boldy, 68-den 69-a geçilen. Iň sowuk gyş şo ýahlamalyk boldy. Şu Çärjew köprüsem ýykylypdy öýdýän şo ýyl eme sil gel eme buz galanda. Näme? Hawa, o sebäp bomba atyp o Amyderýanyň suwuny näme etdiler. Şonda bir zatlar boldy. Näçe soldatlar ýogaldy biz ony mart aýynda dekabr aýydy. Mart aýynda şu okuwymyz suwdan näme etdi. Dört-bäş okuwçy toplanyp baranymyzda şu nämäniň ýahlar erän wagtlary şu fewral aýyndam ýah bardy şo wagta. Kerzowy, rezinowy ädikde geçýärdik biz okuwa. Şo gatyp galan, agdarylan KAMAZ-yň aşagynda gatyp galan ölük soldatlary alyp-alyp, hiç zadam bolmandyr üç aý şo gyşda, sowukda duranda. Şo durşuna maşyna ýükläp oturanlaryny bir on sanymy, on iki sany soldat şo ýerde durup aglaşyp seredipdik çaga wagtymyz. Şo 69-njy ýylda şu indi her kim ýaşan ýerinde gaýsy öýde garry adam barlygyny bilýärler-ä. Aryk nowhana diýilýärdi oňa. Şu nowhanadan aňry geçen wagtynda erkekler o wagt telefon ýok. Gromkogoworitelь hiç zat ýok. Erkekler öz arasynda fonarlar ýa-da lampalary tutup bir-birini toplap şu garry adamlary şu sowukda şu nowhana suwa atlap geçip adamlary arkasyna alyp köprüden berip durdular, köprüden başgalar aýallar çekip alyp dur, şuň ýaly agzy bir. Soňam şu üç, üç saatmy, dört saat geçip geçmän ullakan, ullakan körpeçeler ýokardan wertolýotlardan her adamlaryň topbak ýerine nanlar atarylyp başlady ýokardan. Häzir eger şuň ýaly döwür bolsa ine, ol boldy şu mahal. Hawa, aprel aýynda boldy. Han kömek etdimi hökümet? Ýok. Häli bu gün karz töläp otyrys, Halmyrat aga, häli karzdan çykamzok. Sebäp diňe öýümiziň üsti uçanok, o gapdaldaky iki etaž, üç etaž öýleriň üstündäki daşlaram gelip üstüne düşüp belli beter omurdy öýlere. Näçe öýler şoň ýaly boldy. Häli indi bir azajyk öýler bir Dogrulyk karzymyz galdy azajyk şony üzüp otyrys. Hany döwlet nirde? Näme üçin bermedi? Ýöne men bilýän şo mahal adam başyna çaga başyna kakam men indi bir zat diýsem rubl bilentdi. Bir gezek getirende şo wagtda aýlyklar 120 140 manat rubldy. 80 rublden 120 rubl normalny aýlykdy. Ýöne men kakam näme bolany üçin o Rybnadzor bolany üçin hem zemlesosda işläni üçin 700-750 rubl alýardy. Şu bilýän, şu wagtlar 1000 rubl, 1500 rubl meň elime berenti, gyzym şuny sandyga goý diýip, şo kömek gelen gumanitar puldy. O daşary ýurtlardan gelen pullardan ejemiň işinden, kakamyň işinden, soňam çagalaryň egin-başlary, battaniýalar, hemme zatlar iş ýerlerden iýjek etlerine çenli, kolbasa, syryna çenli şu birinji günler berdi. Obşežitde her kime bir komnat, bir komnat paýlandy. Nirde otel barmy, gostinsa bar bolsa jaýlaryny paýladylar. Şo wagtda obada ýaşan adamlar, hiç tanamadyk adamlarymyz şo topbaga gelip, Kimiň hiç gitmäne ýeri bolmasa, geliň meniň bilen, meniň bilen ýaşaň, ta bir öýüňiz belli bolynça diýip, öýlerine adamlaram alyp gitdiler. Häzir oň ýaly zat ýok. Dogry. Ýeme, Gül dogan, indi wagtam-a bir çene bardy, adamlar ýeme bir sagada golaý gürläp otyrys-da, bolmasa soňra dowam etdiribereli şular ýaly gepleşiklerimizi. Gepiň soňunda Ýekeje aýtjak zadam bar. Aýdyň. Eziz halkym. Gadyrly çagalarymyz, agtyklarymyz diýsegem boljak, häzir biziň agtyklarymyz, çagalarymyz bar siziň ýaşyňyzda. Sizden haýyş, Azajyk bolsa hem birazajyk düşüniň. Ýurduňyzy düşüniň. Eneňizi, ataňyzy, yzyňyzdakylar, çagalaryňyzy düşüniň. Birazajyk hereket etmeli wagt geldi. Gör, görüp otyrsyňyz ýutubdan. Türkmenistanyň içindäkiler belki köpüsi görüp bilenok ony. Ýöne siz görüp otyrsyňyz. Putiniň bolup oturanyny görüp otyrsyňyz. Indi Belarussiýada nämeler boldy? Ine Amerikada nähili degişikler boldy? Hemme zadyňam soňy bolmaly. Nämesi bütin ömür ýaşyňyzyň soňuna çenli ýa ölüp başga ýurtlarda galynça şeýdip gul bolup işlemelimi? Men düşünýän, bizde hiç zat bolmasa, ynha Gyrgyzystandan çykan hiç zat ýok, hemme zat priwaznoý. Ýöne biziň baýlygymyz bar, biz dünýäde dördünji ýerde durus baýlykda. Birazajyk o baýlyklar biziň hemme türkmeniňem paýy bar orda. O biz olary öz çagalarymyza, agtyklarymyza po nasledstwu goýmaly zatlar olar. Olar bir bir tohumyň polnostýu olaryň iýip içmesi üçin bolan zat däl. Soňam Türkmenistan bir adamyň hususy bazaram däl. Biz öz ýurdumyzda eger ýene azajyk şuňaly gider giderseňiz birazajyk düşüniň araşdyryň eger meň gepimi ýalan bilýän bolsaňyz şuňaly gitsek başga döwletler gelip Türkmenistany satyn alarsa biz öz ýurdumyzda olaryň guly bolup ýaşajak. Şony düşüniň diýjek bolýan. Biziň bir Güldogan, hawa, aýdan sözleriňiziň hemmesi bilen men razylaşýan, gaty dogry belläp geçdiňiz, hawa. Ýaşlaram indi ýerli-ýerden, hawa, aýaga galsa ýagşy, Watan, döwlet, ýurt, gelejek şulaňky, bizden indi geçip barýar döwür, indi olara degişli, şonuň üçin aladany olar etmeli bolup dur. Biz daşyndan ýardamçy, elden näme gelse olara kömek ederis, ýardam ederis, ýöne Ýurdy özgertmek, döwleti düzetmek, häkimiýeti çalyşmak ýaşlaň borjy. Ine, şu şu pikirler bilenem onda şu günlükçe söhbetdeşligimizi tamamlasak. Güldogan, men size örän minnetdar. Hawa, Taňry ýalkasyn beren gürrüňleriňiz üçin, edýän aladalaryňyz üçin size hem näçe-näçe wagt bar, ine, şu halk meselesi bilen, halk aladasy bilen ýaşap beren adam. Allajan ömrüňizi uzak etsin, hawa, çagalaryňyza, agtyklaryňyza guwanyp geziň. Nesip bolsa Watanymyzyň toý saçagynyň başynda hemmämize duşuşmak miýesser etsin. Halkymyz üçin, Watanymyz üçin, biziň çagalarymyz üçin sizem Sapar agam, siziň size meňzeşler näçeler şuň ýaly alada edeniňiz üçin sizem Allajan uzak ömür bersin. Inşallah başymyzdan aýyrmasyn hemişe şu Türkmenistana hemmämiz gelip oňat günler görüp bir toýlarda duşuşmak, toýlarda bir-birimizi gutlamagam nesip etsin. Alla agzyňyzdan Alla açsyn nesip bolsa enşalla o günlerede ýeteris hemmämiz. Hormatly watandaşlar onda sag boluň sag oturyň saglykda görşeliň hemmäňiziň öýünde sag. Watandaşlar hemmäňize görenlere ýorum ýazanlara ýorumlaryňyzy ýazyň özüňiziň içiňizden näme gelse ýazyň sebäp siziň diýen sözleriňiz bize gyzyldan gymmatlydyr. Bolýa onda sag boluň Halmyrat aga. Sag boluň sag oturyň hemmäňiz.